Başlık mümkün mü? Ya oğlanlar gelinin mi? Gelin geçin hani. Bir kiçiräçik ýygynyp geçiräýin diýdim. Ine tanış bolun Ferdar, bir de okundan tejribeçiligi gurduly. Mebelleň ýasaryşyny, ilkinji agaç böleklerini kesilip, taýar örme öwrüşine çelle öwredin, gyzyklandyran. Başlık. Gorkalarsan öğrenirsen. Bula birinji aýtjak bolandarym. Indi ikinji mesele geçdik. Çerke, sen täzeme bilen taslamasyny bundan 3 günüň tawşyrmaly. Näme bolla bu nim? En täzeme elme gelýän zat ýok. Başlyk barada çykdy wagt berýärdi. Hiç göwnüme ýaraýan taslama çekip bilemek. Öňlere oturan ýerine 2 sany ýumşatma bilen taslamasyny çekýärdi. Hiyerli bir suny otdy. Käwa şeýle de bolarýardy. Näme? Ýa bir aladam barmy? Ganyň näme bolýajagyny? Bilmedim meýs. Bilýärdiň da. Sen bir zat bilemok diýsen meni ananmaýa. Hanım gallaragamy bu telefon? Alo. Alo. Ey inim niye doğdun? Nerede olan? İşte mi? İşte işin utormanı iştayken var ha. Bor haberleşir de. Yığınak değil mi? Öyle gel. Ne et barayın? Ne hem olan? Murayt'ta. Öyde boks gidiyor boks. Gelinlen şampiyonatı gidiyor şampiyonatı. Benim aralar ne min? Girin okura. Doğru kamursuk doğrular o bular. Hani sen bir zatlar tapşak değildin ha? Ne mi? Tapacak dedin. Ne mi tapayım ben? Ha ne mi tapayım ben ho? Dinle beni. Gel şuları ulen var ha guruluşmayan eden de bir de. Bay işçiler gidip böyle guruluşur ha. Şonu yüngüme yer pikir diyerek. Şey değermiyor. Ha o? Zat dilimeden guruluşmayan şular. Bana he diye ayten. Guruluşan şuları bilen. Şerkede özüm aydarım ben. Çerkedi yanım değil mi? Göğül maydırın onu. Bolya. Bolya. Bağışlan. Bolýa. Gelin onu ýygyna dowam edelim. Bolya mayın ne?